Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 11-nji ýanwary hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Arap Ligasyna girýän ýurtlaryň daşary işler ministrleri Eýrany Arap işlerine goşulmagy üçin ýazardylar. Türkmenistanyň resmiýetleri ministrlikleriň, döwlet edaralarynyň we häkimlikleriň işgärleriniň para alýandygyny resmi taýdan tasdikladylar. Joray, men size işte buyuran düýpli kemçilikler üçin Lewap welaýatynyň häkimi wezipesinden boş bolýar. Türkmenistanyň prezidenti milli telewizionyanyň hiliniň we döredijlik derejesiniň tesliginden nägelelik bildirdi. Raýatlar hem telegepleşiklerden kanagatlanmaýarlar. Ýok o kinolar görkezmekde telewizorlardan türkmen kinolar bolýar. O oýunlar görkezmeli ene. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan odal täzelikler bilen tanyş bolun. Arap Ligasyna girýän ýurtlaryň daşary işler ministrleri Eýrany Arap işlerine goşulmak üçin ýazgardylar. Arap Ligasynyň 10-njy ýanwarda Kairde geçirilen duşugynda ministrler şaýlaryň ýolbaşçylygyndaky Eýranyň Saud Arabistanynyň Tehrandaky diplomatik edarasyny goramakdan bilkaslygyň çekilendigini aýdyp, munyň bilen halkara şertnamalaryny bozanlygyny aýtdylar. Saud Arabistanynyň daşary işler ministri öz çykyşynda eger Eýran terrorizmi we zorlugy goldaýjy agressiv stilini dowam etdirse, ol Arap ýurtlarynyň garşylygyna eýe bolar diýdi. Köp sanly şaýylatly we şaýy söwüşçüleriniň Hizballah toporunyň ýerleşýän ýurdu bolan Livan tanqidlara goşulmadyk ýeketäk ýurt boldy. Saud Arabistanyň awrely şaýy ruhanyny jazalandyrmagynyň ýa-ni gahar gadaply Eýranly protestçileriň 2-nji ýanwarda Saudi elçihanasyna hüjüm etmeginiň ýa-ni Riyad, Tehran bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesipdi. Owganistanyň gündogorunda mektebe minamyot okunyň degmegi derarly adyndan 3 çaga wepat boldy. Owganistanyň bilim ministrliginiň 11-nji ýanwarda çap eden beýannamasynda Host regionda bolan hüjümüň 8 okuwçyny yaralandygy aýdyldy. Hüjümüň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. Pakistan bilen Türkiýanyň goly ýerleşýän Host regionda soňky aýlarda asudalyk saklanypdy. Emma geçen ýylyň aprel we iýul aýlarynda janyň geçen hüjümçileriň amalaşyran bomba partlamalарynda onlar çadan wepat bolupdy. Soňky hüjüm Owganistanyň, Pakistanyň, Hytaýyň we Birleşen Ştatlaryň resmiýetleriniň Islamabadda duşuk geçirip 15 ýyl bäri dowam edýän uruşyň soňuna çykmak boýunça parahatçylykly gepleşikleri başlamak meselesini maslahat edýän wagtyna gabat geldi. Pakistanyň paýtagtynda 11-nji ýanwarda başlanan gepleşikleri Owganistanyň daşary işler ministriniň orunbasary Hekmat Karzai, Pakistanyň daşary işler sekretary we Birleşen Ştatlaryň hem Hytaýyň ýokary derejeli resmiýetleri gatnaşýarlar. Gepleşiklere Taliban gatnaşdyrylmady. Pakistanyň premier ministriniň daşary işler boýunça geňeşçisi Sartash Aziz maslahat açyp onuň maksadynyň zorlugy bes etmekden we Talibany gepleşiklere ündemekden ibaratdygyny aýtdy. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Ýewropa bileşiginiň Moskwa garşy Ukrainadaky krizis bilen bagly geriden sanksiýalaryny absurd diýip atlandyrdy. Germaniýanyň Bild gazetinde 11-nji ýanwarda çap edilen söhbetdeşliginde Putin Ýewropa bileşiginiň şol sanksiýalar bilen edýänleri absurd teatryndan başga zat däldir diýdi. 2014-nji ýylda Krymyň Ukrainadan bölünip Ortiýada goşulmagy boýunça geçirilen referendum demokratik hem adamlaryň islegine laýyk boldy diýip Vladimir Putin belledi. Owan ýurduň Täjikistan bilen herketleşdiği mırgadyk etraplaryny 2 aýdan soň Talibanyň elinden basyp aldylar. İçeri işler ministrliginiň 10-njy ýanwarda ýaýradan beýannamasynda Owgan goşunlarynyň polisiýasynyň we ýuridik güýçleriniň Tahar welaýatynyň Darkat etrawyny elemek boýunça 8-nji ýanwarda uly gowrumly harby çäre başlandyklaryny habar berdi. 2 günläp dowam eden söwüşleriň netijesinde 20 çemesi söwüşüji we bir Owgan eskeri wepat boldy.
Gabawdaky Madaya şäheriniň sanperwer kömek alınıp barlar adam hukuklaryny goraýjy toporlar bu şäheriň ýaşaýjylarynyň açlykdan helak bolýanlygyny aýdýarlar. Gozgalaňçylaryň elindäki bu şähere 10-njy ýanwarda eltilmeli gysagly azyk üçinçiligi ýa-da testirildi. Siriýadaky halkara Gyzyl Hat şuramasyň sanperwer kömeginiň Madaya şäherine şeýle-de gozgalaňçylaryň gabawyndaky Foya we Kefraya şäherlerine alınıp baryljakdygyny 11-nji ýanwarda habar berdi. Siriýanyň Livan bilen Terkediniň goraýyndaky 40.000 ilatly Madaya şäheriniň ýaşaýjylarynyň aman galmagy üçin öý haýwanlaryny we ot ýýändikleri habar berilýär. Britaniýaly dünýä belli sadanda David Bowie 69 ýaşynda rak keselinden ýogaldy. Onuň Twitter we Facebook sosial ulgamlaryndaky resmi sahypalarynda 11-nji ýanwarda çap bolan maglumatda şeýle diýilýär. David Bowie rak keseline garşy 18 aýlap dowam eden ajaýyp görüşünden soň şuun öz maşgalatynyň arasynda rahat dünýäden ötdi diýilýär. Geçen hepde tez albom çykaran David Bowie glam rock akymynyň düýbüni tutujy we 20-nji asyryň iň üstünlikli artist biri hasaplanýar. Hormatly radio dinleýijileri, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimize başlaýar. Arab Ligasyna girýän ýurtlaryň daşary işleri ministrleri Eýrany Arab işlerine goşulmak üçin ýazgardylar. Arab Ligasynyň 10-njy ýanwarda Kairde geçirilen duşugynda şaýlaryň ýolbaşçylygyndaky Iranyň Saudy Arabistanyň Tehrandaky diplomatik edaratyny goraman halkara şertnamalaryny bozandygy aýdyldy. Temany habarçymyz Aras Perwişiň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Arab Ligasynyňky ýurtlaryň daşary işler ministrleri Eýran Araplaryň işlerine garşýar diýip bu ýurdy ýazgardylar. Ministrler Arab Ligasynyň 10-njy ýanwarda Kairde geçen duşugyna şaýlaryň ýolbaşçylygynaky Eýrany Saudy Arabistanyň Tehrandaky diplomatik wekilhanalaryny bilhaslyň goramalyk bilen halkara alaşyklaryny bozanlykda aýpladylar. Bu aýplama goşulmadyk ýeketäk ýurt ilatynyň aglab we köplügi şaýlardan durýan we şaý militant Hezbollah toporunyň watany bolan Livan boldy. Arab Ligasynyň beýannamasyna Eýrana garşy giýirildi diýip anyk jeda çäreler barada gurrun edilen ok. Saudy Arabistanyň tanymal şaýy ruhanysyna ölüm jedasyny berendigi sebäpli Eýranly protestçiler kahar gadaba minip 2-nji ýanwarda bu ýurduň Tehrandaky irşahanasyny zapt etdiler. Riyad muňa jogap edip Tehran bilen bolan diplomatik gatnaşyklaryny kesdi. 10-njy ýanwarda Eýranyň daşary işler ministri Muhammed Javad Zarif Saudy Arabistanyny dawa jenjeli ulatmak bilen Siriýada parahaçylyk ýöpreşiklerine ziýan ýetirmek isleýänlikde aýplady. Zarif bir beýanatda Saudy Arabistanynyň tutumy dartgynylyk göredip Siriýa krizisine oňaýsyz täsir etmek diýdi. Ýöne Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýa boýunça ýürüýte wekili Stefan de Mistura 10-njy ýanwarda Tehrana eden safaryny tamamlanandan soň Zarifiň özüne agzaralygyň Siriýada parahaçylyk ýöpreşiklerine oňaýsyz täsir etmegine ýol bermejekdigini aýdandygyny bildirdi. 9-njy ýanwarda Aýla Hyzmatdaşlyk Kengeşine degişli 6 ýurduň daşary işler ministrleri Riyadda adatdan daşary duşluk geçirip Saudy Arabistany bilen Eýran arasynda barha artýan dartynlyk hakda pikir alýşdylar. Zarif hem agdalýan beýanaty şondan bir gün soňra berdi. Saudy Arabistanyň Aýla Hyzmatdaşlyk Kengeşindäki ýaranlary Bahreyn, Kuveyt, Birleşen Arab Emirlikleri, Katar we Oman Eýran bilen barýan dawada Riyada goldaw bildirip Eýrany Saudy Arabistanyň eşeri işlerine garşýanlykda ýazgardylar. 6 ýurt ýaýradylan beýannamada şaýy ruhanysy Nimr el-Nimre ölüm jezasy berilmegine garşy Eýranda turan protestlerde Saudy Arabistanyň diplomatik missiýalarynyň zapt edilmegini berk ýazgardylar. Beýannamada bu terroristik akta jogapkärçilik çekýän Tehran diýilýär. Saudy Arabistany şeýle hem Eýrany terrorizmi goldaýanlykda aýplap, paçalygyň Tehrana garşy täze çäreler hakda oýlanýandygyny aýtdy. Eýranyň resmileri el-Nimriň cezalandyrylyp öldürilmegini berk tanqytladylar. Eýranda muňa garşy turan protestlerde protestçiler Saudylaryň Tehrandaky irşahanasyna we konsollugyna hüjüm etdiler. Bu aralykda Tehran özüniň Riyad bilen bolan sewda gatnaşyklaryny kesdi. Eýran diplomatik krizise Saudy Arabistanyny jogapkär edip paçalygy mesabara ýigrenji öjükdirýänlikde aýplaýar. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz.
Gepleyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Islamabadda Awganistan'da 15 ýyl bäri dowam edýän uruşyň soňuna çykmak meselesi boýunça maslahat geçirilýär. Pakistanyň Awganistanyň Birleşen Ştatlaryň we Hytaýyň diplomatlarynyň 11-nji ýanwarda Islamabadda başlanan maslahatlarynda Awganistanyň hökümetiniň we Talibanyň arasynda gepleşik üçin düzülýän planlar maslahat edilýär. Bu barada Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradiýanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Awganistanda parahatçylyk prosesini ýola goýmak boýunça Pakistanyň paýtagty Islamabadda şu gün 11-nji ýanwarda 4 taraplyň gepleşige başlandy. Oňa Awgan we Pakistan resmiýetleri bilen bir hatarda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Hytaý Respublikasynyň wekili gatnaşýar. Duşukda Awganistanda parahatçylyk prosesini amala aşyrmak boýunça ýol kartasy barada gurrun edilýär. Awganistanyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Şikayp Mustaganyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Islamabad duşugunda parahatçylyk boýunça mexanizmasi ara alınıp maslahatlaşylar. Awganistanyň hökümet toparyna Daşary işler ministrliginiň siyasi meseleleri boýunça orunmasary Hikmet Halil Kerdey ýol başçylyk edýär. Awgan meselesiniň çözgüdi boýunça 4 taraplyň maslahat ilkinji geçirilýär. Hytaý Respublikasy bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň wekiliniň gatnaşmagy maslahatyň ähmiýetini hasam artdyrýar. Duşukda her tarap öz üstüne alan borjuny ýerine ýetirmäge ähd eder. Hususan parahatçylyk boýunça Awgan ara gepleşikleriň başlanmagy barada Pakistanyň pozisiýasy ören muhimdir. Şo sebäpden gepleşigiň netije berjekdigine bu sapar biz umyt baglaýarys. Çünki Awganistanyň döwlet garşydaşlaryny gepleşige razy etmäge Pakistanyň roli uludur diýip sözçi aýtdy. نشست چهارجانبه افغانستان، پاکستان، چین و ایالات متحده امروز در اسلام آباد برگزار گردیده. Ma'lum bolşaly Talib hareketiniň bir topary Awgan hökümeti bilen ılalaşyk üçin gepleşik geçirmäge isleg bildirýär. Islamabad maslahatynda Talib hareketiniň parahatçylyk prosesine gatnaşyk toparam anyk edilýär we gatnaşmajak tarapam belli bolýar. Islamabad duşugy Pakistan tarapdan bu ýurdun Daşary işler ministriniň orunmasary Ezad Ahmet Çowdurynyň ýol başçylygynda geçirilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretariatynyň metbuat wekili John Kirby Islamabad maslahatyna Amerikan resmiýetiniň gatnaşýanyny aýtdy. Bu duşugyň Awganistanda hemişelik parahatçylygyň ornaşmagy boýunça fursat döretjekdigini olaýtdy. Parahatçylyk prosesiniň Awganlaryň ýol başçylygynda geçiriljekdigini John Kirby belläp geçdi. Awganistanda parahatçylyk boýunça gepleşigiň netije berjekdigini sözçi öňe sürdi. We do plan to participate. It'll be an opportunity. Awgan Bütewi hökümetiniň başlygy Dr. Abdullah'nyň aýdysynça şeýle 4 taraplyň duşuklaryň ýene bir ýa 2 tapgyrynyň geçirilmegi ahmal. Ondan soňra Awganistanyň döwlet garşydaşlary bilen gönüden-göne oturuşyp gepleşik geçirmäge mümkinçilik dörer. Islamabad maslahatynyň ideýandan ýene bir duşugyň geçirilmegine garaşýar. Eger şeýle edilse bu duşuklar netije berer diýip Dr. Abdullah aýtdy. یک یا دو نشسته دیگه قبل از اینکه زمینه مذاکره روبرو مساعد شود دایر شود. Talib hareketiniň öňkü agzasy Seýid Ekber aganyň aýdyşyna garanda eger taraplar ihlas we hoşniýetli bolsa onda gepleşikler peýdaly bolar. Talibanyň arasynda agzalylyk ýokdur. Bir iki adamyň närazy bolany bilen oňa agzalylyk diýmek bolmaz. Taliban Awganistanda parahatçylygyň ornaşmagy boýunça gepleşigiň geçirilmegini talap edip gelýär diýip Seýid Ekber aga aýdýar. اگر امو جلسه اسلامآباد یا شورا اخلاص هر مل برای افغانستان باشه و یک مفاد شخصی. Geçen ýylyň 9-njy dekabrynda Aziýanyň ýüregi atly Islamabadda geçirilen ýygnakda Awganistanda parahatçylyk boýunça gepleşikleriň geçirilmegi teklip edildi. Pakistan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň kabul eden soňky saparynda hem Awganistanyň döwlet garşydaşlary bilen ılalaşyk üçin gepleşikleriň geçirilmegi barada ılalaşyldy. Şaýmerdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Biz gepleşigimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metbuat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55.
telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926-236-04-55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň resmiýetleri ministrlikleriň, döwlet edaralarynyň we häkimlikleriň işgärleriniň para alýanlygyny resmi taýdan tasdikladylar. Türkmenistanyň baş prokurory 8-nji ýanwarda geçirilen hökümet maslahatynda bu barada hasawat berdi. Şol maslahatda ýokary derejeli resmiýetleriň birnäçesi işden boşadyldy. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Sehradan dinläli. Türkmenistanyň baş prokurory käbir ministrlikleriň, pudyk edaralarynyň we velayet häkimlikleriniň aýry-aýry işgärleriniň paraxorlyk edýändiklerini boýunarly. Baş prokuror Amanmurat Halif bu barada anyny geçirilen ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde beren hasawatynda aýtdy. Soňra Türkmenistanyň baş prokurory Halif käbir ministrlikleriň, pudyk edaralarynyň we velayet häkimlikleriniň aýry-aýry işgärleriniň paraxorlyk edýändikleri barada hasawat berdi. Emma Türkmen telewizionyasynda bu temadan görkezlen materialda baş prokuror anyk haýsy ministrlikleriň, pudyk edaralarynyň we velayet häkimlikleriniň paraxorlyk edýändikleri, paraxorlygyň möçeri we bu aýplamalaryň näme esaslanýandygy barada taýyk maglumat bermedi. Şeýlede Türkmen resmisi bu agdan hadisesi sebäpli nähildir bir degişli çäreleriň görülüp görülmänligi, ýa-da munyň bilen baglykda jenaýat işleriniň gozalandygy ýa-da gozalmandygy barada hiç bir zat aýtmady. 8-nji ýanwarda geçirilen hökümet maslahatynda baş prokuroryň hasawatynyň ýygy bilen prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylaryndan korrupsiýaga garşy görüşmek boýunça çäreleri güýçlendirmegi talap etdi. Berdimuhammedow ýolbaşçylyk edýän ugrunda paraxorlyk ýagdaýlary ýüze çykarlan ähli ýolbaşçylaryň eýleýän wezipesinden boşadyljakdygyny hemde kanuna laýyklykda jenaýat jogapkärçiligine çekiljekdigini aýtdy diýip resmi medpuat maglumat berýär. Emma ýurdun baş tutany bu wagtda nähildir bir görülmeli anyk çäreler ýa-da buurda aýdylşýaly haýsydyr bir ýol kartasyny, ýagny etmeli işleriň ugruny kesitlemek boýunça hiç ýyly goşmaça maglumat ýa-da teklip hödürlemedi. Gepin gerdişine görä berlesek, Berdimuhammedow hökümet maslahatlarynda korrupsiýaga garşy görüşüň möhümdigine gaýta-gaýta ünsü çekip, paraxorlukda tutulan resmiýlere garşy berk çäreleriň görüljekdigini hem tekrarlaýar. 2014-nji ýylda, ýagny ýurdun taryhynda ilkinji gezek korrupsiýaga garşy hereket etmek hakynda ýürite kanun hem güýje girdildi. Bu kanunyň korrupsiýa bilen bagly hukuk bozulmalaryna ýardam eden sebäpleri we şertleri aradan aýyrmaň we olaryň netijelerini ýok etmeň hukuk we guramaçylyk esaslaryny kesitleýändigi Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň web saýtynda bellenýär. Şol bir wagtda resmiýleriň bu urdaky çykyşlaryna we kabul edilýän kanunlara garamazdan Türkmenistan paraxorlygyň derejesi boýunça halkara guramalarynyň hasawatlarynda ýylyň-ýylyna korrupsiýanyň iň ösen ýurtlarynyň arasynda agdalýar. Paraxorlyga garşy çykýan Transparency International guramasynyň 2014-nji ýyldaky hasawatynda Türkmenistanyň korrupsiýanyň derejesi boýunça dünýäde iň yaramaz ýurtlaryň hatarynda aýdylyp, ol 175 ýurdun arasynda 169-njy, ýagny iň yaramaz ýerleriň birinde ýerleşdirilipdi. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidenti milli telewizionyanyň hiliniň we döredijlik derejesiniň pesliginden özüniň nägiledigini aýtdy. Şol bir wagtda Türkmenistanyň käbir ýaşaýjylary hem döwletiň dolu gözegçiliginde bolan telewizionyada özlerini gyzyklandyryp biljek gepleşikleriň berilmeýänligini aýdýarlar. Habarçymyz Sultana Çylowanyň Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy Owaz Ähmetkeşi 60 ýaşly Selim ağa bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Şu Türkmen telewizionyasına tomaş etdiňizmi? Ýöňe edýärdik. 3-4 ýyldan bäri edemekmen Türkmena. Şu Türk kanalyny görýän. Ay men şol biraz kinoda galaýan. Takrar diýdi Selim diýdi. Küçük gelnedi. Ha, şolar ýaly. Näme üçin biziň Türkmen telewizionyanyň tomaşaçysy az bolýar, şu barada pikiriňiz? Bilmedim, şolar az ýa soňky döwür ýa. Kim gördüň türkü görýän, ursy görýän? Kanagatlanýan älerde bir Türkmen bilen. Siziň özüňiz şonun kanagatlanan doňuş Türkmen telewizionyanyň programmalaryna. Aýgatdyr kanagatlanam maramla. Ondan soň enni gedipdir heli. Şolon kinosyna.
Bize başka da kızıgamlağam. Bir akşamına soňa kızıgyaz, galan o televizyona açamda. Awatına ýok. Häli sinden ha Türkmenistan prezidenti şu televizionyanyň, radionun yol başçylaryny çalışýar, şulardan prezidentin özüm kanagatlanan ok. Şular çalışýar, tawsirik berýär, ýöne özgerýän zat ýok. Ýene de şu gaýtalanýan az wagtdan. Şunuň sebäbi näme de görýär? Ýön kıyal go kinolar görkezmekde telewizorlardan türkmen kinolar bolýar. O oýunlar görkezmeli ene. Şoň üçin bir kanatlanamlak mı prezidentim şoň üçin kanatlanman aýrýanyrda ýol başçylaryny. Şunu ötürmek için näme gerek diýip pikir etdiňiz, näme gerek? Ötürmek için ýol başçydan şolýa bolmasa nämeden? Gözläp gowdat geçirmeli kino. O oýunlar geçirmeli. Barmaly bilmeýän atlaryny ondan soramaly, ola bulow aýlanmaly, her näme tapylar kam diýmeli. Halkyň göwünden turaýmaly ýa-ni gözlegde bolmaly adamlar. Gözlegde bolup gowdatlar, oýunlar goýmaly, kinolar çykarmaly. Türkmen telewizionyasynda berilýän 7 programmanyň haýsam bolsa biri bilen gyzyklanýaňyzmy? Diňe oýunlar asyrda lor ýaşaňy meňdes olan komýan olan gyýska olan oýunlary. Gyýska çykyp berýärler ony. Ol kinoda näme bolýar ol? Olan berýän oýunlary. O ýöne täkelji hatta ol. Adam bolsa biraz şonu köprek edip bermeli şolar ýalyny. Şu oýunlaryny. Ony go türkmen kinolary hemişekler ýaly. Bular go kinolar çykarmaly. Näme üçin şu odalkynaşy aýgytladym diýen ýalak ýa bolmasa şol keçbelek diýen ýalak. Şu odalky türkmen filmlerini az halka tomaş etmäge berýärler, az goý berýärler şolary telewizionyada. Şunuň sebäpleri näme de görýär? Mene ýol başçylardan görýän şuň sebäplerini, şu az goý berilýänini, az goý berilýän näme soň kudurlarda şu kinolar. Şu kinolar göwerseler boljak, şolar kinolar çıkarsa has goýuljak da köne kinolar şol. Köne düzgünlerakdy. Adamlar şonda gyzykjak türkmen programmasyna. Ýaşlar nähili garýar, ýaşlar gyzyklanýan biziň radio telewizionyamyzda. O ýaşlarym näme de bolsa bir gara 25 ýaşda oraklylara gyzykýa, ondan därsine gat bilýän maramlak bolan türkmenle. Olar meni türk bilen gyzykjak bolup barýar da. Türk programmasylar. Şu kisirägene çağalarym ulçson orda son oraya onu gyzykýar da çağalarym ýa. Yani Türk kinolaryna tomaş etýär diýdiňiz. Diline düşünýäňizmi? O diline düşýär näme de bolsa. Çağalarym düşünýärmi? Çağalar bizden ýokdalar. Plan at dedi, baba ata diýip dolar. Ana ors programmalaryna nähili garýar biziň tomaşaçylarymyz? Ben orsçy bilemem, şoň üçin orta kenterdemem. Bizim ýaşlarymyzam şu ors kinolarly gyzygan okmy? Gyzygan ors kinolarly. Yo, gyzygan azazdyr. Bilemler Türkmenistan içinde gyzygan ýerler bar bonu. Ýöne owalarda şu gyzygana ors kinolary bilen. Sebäbi näme de görýär? Sebäbini şeýle görýärsiň, şeýle görnüp durda ors bilen gyzygan aklar ya Türk ya şoňa meňdeşde. Näme de bolsa türkmeniň bilen türkünki ýakynrak bolajak bolýar. Alylyk düşünýär onu. Ton keretdiňçe de şoň hereketi bilen düşünýär, beýlekisi bilen düşünüp durda adam. Habar Sima Sultan Çelwanyň Ahyl vilayatynyň ýaşaýjysy Selim aga bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosy hormatly radio dinleyijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň guruluşyk puwdagynda uly göwrümli işleriň batly depkinde alınıp barylýanlygy, uly mukdarda maýa ýatyrylýanlygy habar berilýär. Türkmen hökümetiniň soňky hasabatyna görä, diňe geçen ýylyň dowamında 10 milliard dollarlyk bina gurulypdyr, ýene 49 milliard dollarlyk guruluşyk gidýär. Mary vilayatynda hem dürli guruluşyklaryň ençemesi alınıp barylýar. Yerli ýaşaýjylar guruluşyklaryň öz durmuşuna täsir ýetirýänligini aýdýarlar. Habarçymyz Röwşen Çaryýewiň berjek maglumatlaryny dinläli.
Mar vilayatynyň Tağtıbazyr etrawynyň Pendiday han birleşiginiň ortasyndan geçýän ýawy nowxananyň gazmak işi indi 3-4 gün bäri ýyzulmeden dowam etdirilýär. Yerli ýaşaýjylaryň öz ekinlerini suwarmak üçin ulanýan bu ýapdan suwun gowy akmak üçin onuň gyrmança basan yerleri ýüri takyny tutulan agyr tehnika arkaly gazylyp giňeldilýär we çoňaldylýar. Nowxana ýawy gazmak işleri ekinleri suwarmaly döwür göz öňünde tutulup ýer gözünden geçirilse-de bu işiň talaba laýyk alınıp barylmaýanlygy sebäpli onuň töwerekdäki ilata ýetirýän oňaýsyz taraplary hem ýok däl. Nowxananyň mellek yerlerine ýakyn ýerleşýändigi sebäpli ýapdan çykarylýan palçykdan depeler döreýär we töwerekdäki howlullaryň haýatlary ýumburulýar. Ardylyp çykarylan läwik palçygyň ýawyň boýundaky ekin yerlerine dökülýän gezekleri de seýrek däl. Adatça ýap gazyan ekskavator her ýyl nowxananyň bir garasyndan geçirilmeli we nowxanadan çykkan gum iki tarapa deňlenip ýawyň garasynda endigan ýerleşdirilip berkidilip gidilmeli. Emma häzirki gazym işleriniň netijesinde läwik palçyk ýawyň diňe bir garasyna üýşürilýär. Meniň öýüm nowxananyň garasynda ýerleşýär, emma indi ýyldan ýyla ekskavatoryň gazym işleriniň geçirilmegi sebäpli öýümiň töweregine gum üýşüp gidýär. Her gezek gazyjy traktor gelende meniň mellegimiň haýatyny ýykyp gidýär. Mellekdäki meýweli baglaryma ziýan ýetirýär. Emma o tarapdan bolsa näme üçindir ekskavator eýýam 20 ýyldan bäri ýöredilmeýär diýip 40 ýaşlaryndaky pendil ildeşimiz aman gurrun berýär. Gumyň ýawyň iki garasyna deň paýlanmaýanlygy owanyň käbir işgärlerini hem alada goýýar. Sebäbi pes tarapdan suwuň bol gelen halatlarynda kenary böwsüp suw agyp gidýär we ençeme hojalyklaryň melleklerini suw almak bilen ziýan ýetirýär. Aýdylmagyna görä öňki ýyllarda suwuň kenardan agmagy ýa ençemege gaýtalanypdyr. Pendili Ağa Mämedin gurruna görä yerli ýaşaýjylaryň bu aradaky arzularyna garamazdan ilatyň arzyna hiç ýyly gulak salynmaýar. Hatda gazym işleri geçirilýär, şol ýerde bolup işe gözegçilik etmeli jogapkar ýol başçy hem bu dawaly ýerde görünmeýär. Ýyllar goýy bir tarapdan ýöredilýän ekskavatoryň öz ýyzynda üýşürip gidýän gumy her ýyl üstü ýetirilip käbir ýaşaýjylaryň mellekleri daralýar we bu ýagdaý soňra ençeme dawalaryň ýüze çykmagyna sebäp bolýar. Nowxana owany başdan aýak kesip geçýär. Owa ilaty bu ýapdan öz melleklerini suwarýar. Owanyň agy suw bilen üpçüne diýenem şu ýap. Nowxananyň suwy bulanyk bolan soň ol ýygy-ýygydan gazylyp durulmasa onu gyrmança basyp gömülýär. Baly berse-de onuň garasyndan has uzakdaky hojalyklar hem bu ýapdan çekilen joýlardan suw bilen üpçüne edilýär. Habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmäge isleňiz bolsa, adathabar.com websaytymyzda, Facebookda Adatlyk Radiosy, hem WKontakte sosial ulgamynda Adat Habar sahypalarymyzda tesvir ýazyň. Adathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk Radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk Radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk Radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Adatlyk Radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.